Täze okuw ýylynyň öňü süýresinä orta mekdepleriň ýokary synp okuwçylarynyň mejbury puly ýynalýar. Täze okuw ýylynyň öňü süýresinä Türkmenistanyň Mary vilayatyna ýerleşýän käbir orta mekdepleriň mugallimleri, mekdeplere baýdaklary prezidentiň portretlerini dokument salynýan bukçalary hemde beýleki esbaplary satyn almak üçin üstümizdäki ýyl okuw tamamlayan okuwçylardan dilden görkezme bilen pul çöpleýär. 16 awgustda Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy ençeme Marly raýatlaryň sözlerine salgylanyp, Mary vilayatynyň çägindäki mekdeplerde täze okuw ýylynyň öňe ýany okuwçylardan pul ýynamak hadisalarynyň däwe öwürlendigini gurrun berdi. Habarçy vilayatyň çägindäki käbir orta mekdeplerde okuwçylardan ýygnalýan puluň möçberini we bu tejribäniň mümkin bolan sebäplerini öwrendi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan enatalaryň tasdiklamagyna görä, okuwçylaryň howsarlary özlerinden ýygnalýan pullaryň mugallimlaryň şahsy çykdyjylaryna karşılanýanyna ynanýar. Mary vilayatynyň Bayramaly şäherine ýerleşýän 4-nji mekdebiň mugallimleri 11-nji klas okuwçylardan adam başyna 400 manatdan pul çöpleýär. Mugallimler bu puluň mektebe baýdaklary prezidentiň suratlaryny, dokument salynýan bukçalary we beýleki esbaplary satyn almak üçin zerurdygyny aýdýarlar diýip, Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlenlik şertlerini habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä mugallimler heniz diň jalyşlary dowam edýän ýokary klas okuwçylaryny mektebe çagyryp pul soraýar. Azatlyk radiosy Bayramaly şäheriniň 4-nji orta mektebiniň administrasiýasy bilen habarlaşyp, bu maglumatlar boýunça kommentariýa alyp bilmedi. 2013-nji ýylda kabul edilen Türkmenistanyň bilim hakyndaky kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlary üçin umum orta bilim hökmanydyr we olar ony döwlet bilim edaralaryna mutuna almagy haklydyrlar.